Türkmenistanyň bilim we terbiýetçilik edaralarynda şu güni 1 sentýabrda täze 2023-24 okuw ýyly başlandy. Balkan we Mani vilayetleriniň orta mekdepleriniň ençemesinde şu ýyl 1-nji synpa baran okuwçylaryň sany görnetiň az boldy. Netijede bilim resmiýleri başlanyç synplar üçin göz öňünde tutulan synplaryň sanyny kemeldip, klaslary birleşdirmegi maslahat edýärler. Muallimler synplar kemeldilse iş sagatlarynyň hem azaljakdygyny aýdyp, bu ýagdaýa öz başdak çykalgy tapmaga çalyşýarlar. Geçen ýyllarda başlanyç synplaryň her birinde 30-35 sany okuwçy bolýardy. Bu ýyl köp muallim başlanyç synplarda okuwçylaryň azdygyny, hatda käbir synplarda olaryň sanynyň 20 çaga hem ýetmeýändigini aýdýarlar diýip, ýagdaýlardan habarly Marly Çeşmämiz aýtdy. Azatlyk radiosynyň Balkandaky habarçysy şoňa meňdeş ýagdaýa ýurdun Günbatar vilayetinde hem synlasa bolýandygyny aýdyp, şu ýyl Sewitiň iri şäherlerindäki mekdepleriň köpüsinde 1-nji synpa başlan okuwçylaryň sanynyň geçen ýyl bilen deňişdirilende 40-50 göterim az bolandygyny habar berýär. Türkmenmaşynyň 1-nji we 3-nji mektepleri 1300 okuwçy niýetlenendir. Ýöne soňky 5 ýylda bulardaky okuwçylaryň sany 950-den köp bolmady. Bu mekteplerde her sınıfta 4 klas A, B, Ç we D var. Geçen ýyl bu 4 klasyň her birine 27-29 okuwçy başlangyç sınıfy kabul edilipdi. Şu ýyl bolsa A, B, Ç we D sınıflaryň her birine 12 okuwçy başlangyç sınıfy başlady. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanly Çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä Akdaş ýaşaýyş toplumundaky 18-nji mektepde şu ýyl 1-nji synpa baran okuwçylaryň jemi sany 9 çaga deň boldy. Olar bir klas üçin zerur bolan okuwçy sanyna hem ýetmeýär. Bu ýyl 1-nji klasa 2017-nji ýylda doglan 6 ýaşly çagalar kabul edilýär. Marynyň we Balkanyň mektepleriniň köpüsinde adatça bu çagalar üçin ýylda 3-4 klas düzülýär we olaryň hersinde 30-35 çaga bolýar. Sewitdäki habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, häzirki wagtda bilim resmiýleri okuwçylaryň sanynyň azlygy derarly başlanyç synplar üçin göz öňünde tutulan klaslaryň sanyny kemeldip, synplary birleşdirmegi maslahat edýärler. Etrap bilim bölümleri 3-4 klasy birleşdirip, diňe 2 klas edip okutmagyň üstünde işleýärler diýip Balkanly Çeşmämiz aýtdy. Synplaryň sany kemeldilse, bu muallimleriň iş sagatlarynyň we zähmet haklarynyň hem azaljakdygyny aňladýar. Köp muallim bu ýagdaýdan howatirlanyp, munyň bilen bagly öz başdak çykalgy tapmaga çalyşýar. Marly muallimleriň ençemesi öz okudýan başlangyç synplaryny saklap galmak we onu zerur bolan okuwçy sany bilen öpçün etmek üçin dogan garandaşlaryndan çağalaryny öz okudýan synplaryna okuw ýazdyrmagy haýyş edýär. Diýip habarçymyz aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada yerli bilim bölümlerinden we agzalýan mekteplerden resmi kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu maglumatlar Türkmenistanda 1-nji synpa barýan okuwçylaryň sanynyň bir ýylda 2 hesse azalandygyny görkezýän resmi sanlaryň halk köpçüligine ýetirilmeginiň ideýanyna gabat geldi. 30 awgustda ýarym resmi Orient neşri Türkmenistanda täze 2023-24 okuw ýylynyň ilkinji gününde 76 000den gowrak çaganyň 1-nji synpa okuwa barýandygyny ma'lum etdi. Bu san 2022-nji ýylda 159 000den hem köpdi. Jemgyýetdäki demografik proseslerden habar berýän bu resmi görkezüjiler ýurdun ilatynyň 7 milliondan geçendigi barada Türkmen häkimetleriniň yglan eden soňky sanlaryna ters gelýär. Türkmenistanda 2022-nji ýylyň 17-nji dekabrynda geçirilen ilat ýazywynyň netijeleri şu ýylyň iýulynda yglan edildi. Şonda azatlyň ýagdaýy bilýän we bireginden garaşsyz bir näçe çeşmesi Döwlet Statistika Komiteti tarapyndan neşir edilen sanlaryň sypaýçylyk bilen aýdylanda çiğşirilendigini we ýurdun ilatynyň hakyky sanynyň hatda 4 milliona da ýetmeýändigini aýtdylar. Mekteplere gatnaýan okuwçylaryň sanynyň az bolmagy habarçylarymyzyň we çeşmelerimizin sözlerine görä Türkmenistanyň ilatynyň sanynyň köpelmän gaýtam ýyl-ýyldan azalýandygynyň ýene bir şaýadydyr. Okuwçy sanynyň ýyl saýyn azalmagy muallimlere bolan zerurlygyň hem kemelmegine getirýär. Mundan 5 ýyl odal inglis we himiýa sapaklar üçin muallim ýetişmän olaryň her biri 50 sagatdan okutmagy mezur bolýardy. Häzir bu muallimlere 12 sagatdan zordan ýetýär. Diýip Balkanly Çeşmämiz aýtdy.
Habarçylarymyz täze oku ýylyna taýýarlyk işleriniň henizde dowam edýändigi barada hem maglumat berdiler. Mardak habarçymyz mektepleriň golaýyndaky ýollarda bejeriş işleriniň şol sanda piýadalar üçin geçelgeleriň renklenmeginiň dowam edýändigini aýtdy. Molimlaryň arasynda sapaklary dolu bölünmedik, sapaklarynyň tertibi düzülmedikler hem bar. Käbir molimler kän sapak aljak bolup mektep müdirine para berýärler diýip ýagdaýlardan habarly Marly Çeşmämiz aýtdy.